Himi boýunça Fransiyada tamamlanan halkara bäzleşigine türkmen okuwçylary bayraqly ornunyň üçüsini eýelemek başardylar. Dünýäniň 80 döwletinden okuwçylaryň gatnaşan bäzleşigine türkmenistanly ýaşlaryň belen sepkitleri eýelemegi gowunurjydyr. 51-nji halkara himiýa bäzleşigine dünýäniň durly ýurtlarynyň 309 okuwçynyň gatnaşmagy ýaşlaryň arasyndaky ders bäzleşiginiň ören şekilleşlik häsiýeti betlenjekdigini görkezdi. Halkara himiýa bäzleşigi 2 tapyrda, ýagny nazar bilimleri we tejribe boýunça geçirildi. Awraly halkara bäzleşigine ýurdumyzyň dehilli okuwçylarynyň 4-i gatnaşyp ýokary derejede çykyş etdiler. Aýratyn dehilli çağlaryň döwlet mektebi internatynyň 9-njy synp okuwçylary Berdygylç Recep Baýew, Ýusup Döwletmuradow, Daşow şäherindäki ýürütleşdirilen 26-njy orta mektebiň 11-nji synp okuwçysy Pelwan Jumaýew üstünlikli çykyş edip 1-nji medal eýlediler. Döwlet mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy Atabay Allamuradow höwetlendiriji bayragy nasip boldy. Türkmenistanly ýaşlaryň gazanan üstünlikleri hormaty prezidentimiň bilim özgörtmeleriniň gowundurjy netijesidir. Dürli ugurlar boýunça deň duşlar bilen deň derejede bäsleşip bilýän okuwçylarymyz Türkmenistanyň ilm bilim mabatdaky üstünlikleriniň belen sepkitleri getirilmegine munasip boşant goşýarlar. Ol hormaty prezidentimiň ýurdumyzda bilim ulgamynyň ösdirilmegi boýunça amala aşyran işleriniň aýdyň